Assalamu alaikum, mehman iyileşler, edip vatandaşlar. Hemmämide ma'lum bolşýaly garaşsyz, baky tarap Türkmenistan döwletimizde gahryman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan parahatçylyk we ynanşma watan ýylymyzyň her bir güni toýdur bayramlara, şahatlyk wakalara ajaýyp bir seneleri besenýär. Biz ýaşlara okumaga, döretmäge, işlemäge giň ýol açyp berýän gahryman arkadamyza köp sagwarsylar aýdýas. Gahryman arkadamyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň hemişe rawaj almagyny tüýsüregimizden arzuw edýäs. Gahryman arkadamyzyň bize açyp beren Türkmen Hawa Tele ýaýlymyna sanly ulugam arkaly taýýarlanýan video argatnaş arkaly taýýarlanýan ulugamda owa zaty gepleşigimiziň täze sanyna başlaýas. Gepleşigimiziň bu gedek täze sanynyň mehmany bolsa Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talebi Şamrat Hojaglyýew. Mehman iyileşler, edip vatandaşlar. Ine biz gepleşigimiziň bu gedek sanynyň mehmany Şamrat bilen biz habarlaşdyk. Ol ýam özüniň sada nigitler bilen taýýarlygyny aýtdy. Häzir bolsa video aratnaş arkaly Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Bagtyar talebi bilen Vehinli aýdymçymyz Şamrat Hojaglyýew video aratnaş arkaly ulgama çagyrýas. Elbetde Şamrat gepleşigimiň dowamyna sizi gyzyklandyrýan soraglary şeýle de özüniň ajaýyp bir dörejiliginden, halipalarymyzyň dörejiliginden ajaýyp aýdym sadary elbetde sizi ýetirer. Mehman ileşler bizden daşlaşmalar ulgamda owazy biz bilen galan. Şamrat, salamu alaikum. Gowum ýagdaýlaryňyz arman? Wa aleykum assalam, hoş geldik. Gowum ýagdaýlaryňyz özüňiz arman? Bar bolun Şamrat. Ine gepleşigimiziň bu gedek sanyny mehman iyileşimizden gel gowşan SMS-ler nazar alyp siz bilen taýýarlamagy makul bildik. Onu ýam siz bilýäňiz. Elbetde gepleşigimizi sada nigitdeňiz bilen taýýar bolsaňyz Şamrat, onu başlaýalyň. Ine hoş geldik. Biz siziň video janyna garaşyp otyrdyk. Ine öz sadany ýertligimiz bilen biz taýýar gepleşikde aýdym aýdar, sad eder, söhbet eder. Ine Şamrat sanly ulgam ýurdumyzda giňerimli eýe bolýar. Ine berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne şu sanly ulgamyň giň mümkinçiliklerini peýdalanmak her bir dörejilik işgäriniň aýdymçy bolsun, sadana bolsun ýa-da bir şahyr bolsun öz eserlerini sanly ulgam internet arkaly halk köpçüligine ýetirip bilýär-de. Ine sizem berkarar ýurdumyzda, bagtyar zamanamyzda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyna bilim alýaňyz, sanly ulgamdan peýdalanýaňyz şeýle bagtyar ýurduň bagtly talebi bolmakby, bagtlykdan nişanlyk diýen. Näme gahryman arkadamyň saýasynda berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi bolmak mazam ýeser etdi. Men muňa diýsem beýenýän, boýsanýan ne bilen öz institutymyzda hem sanly ulgam giň germe eýe bolýar. Kämilleşmekde uly gollaw berýär. Şu pursatdan peýdalanyp, bize şular ýalyk mümkinçilikler döredip beren, sanly ulgam döredip beren gahryman arkadamyza köp sagwarsyny aýdýan, gahryman arkadamynyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Tutýan sümli işlerine elmydama rowaşlyklary beselmeli tüýsüregimden arzuw edýän. Arzularyňyz hasy bolsun, gahryman arkadamynyň saýasynda elmydama ýurdumyzyň toý bayramlaryna bahmal owadyňyz belenteni belent ýanglantan side dörejilik üstünlüklerini, şowluklary tüýsüregimden arzuw edýäs. Sag ol. Ine Şamrat, söhbetleşigimizi şu sunugat ýoluna basan ilkinji gadamlaryňyz dogrusyna başlaýaly. Şu aýdym sada bolan höwes size haçan döredi? Elbette ilkinji gedek we häzirki sahna çykan pursatlaryňyzyň täsiri barada bir tomoşaçylymyzda görüň beräýsiňiz. Tumata girişim, men başda saganladım. Soňundan aýdyma geçdim. 2011-nji ýylda Maya Kuliwa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoryýasynyň ýanyna Dana Terwes adyndaky Türkmen Döwlet Ýönetim mektebine bu bölümini okuýardym. Ana şondan soň hasem şu aýdyma bolan estrada aýdymlara bolan howasym hasem artyp, şonu aýdym hasem gyzyklanıp başladym. Diýmek, Şamrat siz dörejiligiň başyny ilki sadan başlapsyňyz. Hawa, birinji bilen saat çak gelýärdim. Soňra da aýdym ýerine ýetirmekde özüm synak gördüm.
gatdandaky ýoldaşlarymyza aýdyp berip näýle gerek bolýar ýa olar aýdyp berdi ýa-da şondan aýdmaýsam boljak näe gowy şä diýip şey boşluk bilen başardymyzdan aýdymlary ýerine ýetirip gelýär. Berekallah Şamrat, bundan beýlekde size üstünlikler ardy edýäs. Ine Şamrat insan bir çağalygyndan haýsam bolsa bir kärin arduwyna ýaşaýar. Şol arduwlaryň amala aşmak üçin bolsa hereket edýär. Elbetde ähli arduwlar zekiniň, ýerginsiz zähmetiň, ihlasy ylgyň netijesinde şol arduwlar amala aşýar. Inne sizin hasır bolan arduwlaryňyz we geljekki arduwlaryňyz dogrusyna bir bellek açaýdyňyz. Gahma arkadamyň saýasynda men 2018-nji ýylda ýanglan ýarym telewizion ýeňjisi boldum. Ana şonda ýa-ni bellek geçişiňiz ýaly ören hasym bu ýa-ni menin durmuşymda iň ýatdan çykmajak günler biri boldy. Hemem 2019-njy ýylda Türkmen Döwlet Media Institutynyň Bahtyar Talibi bolmak niýet etdi. Biziň ýaş galymyzy hasym joşdurdy. Elbetde adam arduwsyz, guşganysyz bolmaz diýişýäli. Siziň gelejekdäki arduwlaryňyz? Gelecek arduwym ahma arkadamyzy, edil watanymyzy, enelerimizi süýgün wasydýan aýdymlary ýerine ýetirip, töredip, edil halkymyza ýetirmek. Berekallah arduwlaryňyzyň hasyl bolmagyny tüýsüregimizden bizem arduw edýäs. Ine Şamrat, ökde aýdymçy bolmak üçin nämeler zerur siziň pikiriňizçe? Ökde aýdymçy bolmak üçin men pikirimçe esasy tebiyede hin gerek. Ol tebiyede hini dogry ulanyp, dogry kämilleşdirip, hasym uýgunlaşdyryp hem zähmet talap edýär. Egerde siz aýdymçy bolmadyk bolsaňyz, aýdymçy bolmadyk bolsaňyz, hawa näme bolardyňyz? Men pikirlenip görmem. Gowsara men aýdymçydan hakykatda telewizion aýdymçydan başga hiç de gözlemege de getirip bilemem. Berekallah Şamrat, inni gepleşimiziň şu ýerine mehman iýleşmeden edil tomoşaçylarymyz hem sizden ýanglanjak bir aýdyma garaşýandyr. Gepleşimizi aýdym bilen dowam edäýäris, sözümizden bir gurur bolmady ýaly. Ol hawas bilen. Ona mehman iýleşler, edil watandaşlar gepleşimizi Şamrat Hojagulyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýär. Diňleň diýjalyň, lezzet alyň. Aşık men dimene dilim barmadı. Saçık icemimler günü günüde. Aşık men dimene dilim barmadı. Gülüm gelmedi. Yervinde görmesem yoktur kararım. Gözlerim yolunda artar alarım. Yamana dilim barmadı. Mün güzel içinde ol menin yarım diye kat yamana dilim barmadı.
Hoş haber yerine bakmadım yara, suyum ok diymene dilim barmadı. Hoş haber yerine barsadım yara, suyum ok diymene dilim barmadı. Sana bağlıydı, nazar sallim çalıydı. Günüm sana bağlıydı, nazar sallim çalıydı. Karışıptır min diyen, yılıp meni bağlıydı. Assa assa fikir yürek, gelmez mümkün ödüken. Karışmaptır min diyen, yılıp meni bağlıydı. Assa assa fikir yürek, gelmez mümkün ödüken. Assa assa fikir yürek, gelmez mümkün ödüken. Sensin benim kuvancım, yaşlarımda dayancım. Sensin benim kuvancım, yaşlarımda dayancım. Men baltıma sataşıp, sensin benim kuvancım. Assa assa tekeli yürek, gelmez mümkün ödüken. Men baltıma sataşıp, sensin benim kuvancım. Assa assa tekeli yürek, gelmez mümkün ödüken. Karı gözlü ödüken, şirin dilli ödüken. Assa assa tekeli yürek, gelmez mümkün ödüken. Karı gözlü ödüken, şirin dilli ödüken. Çemen bağla bul bereyim, gel yanıma gel diken. Dostum aydar dilinden, ol kahraca gözünden. Dostum aydar dilinden, ol kahraca gözünden. Isılcıra muşukla bir koze bir dilinden. Assa assa tekil yürek, gelmez mümkün ödüken. Isılcıra muşukla bir koze bir dilinden. Assa assa tekil yürek, gelmez mümkün ödüken. Karı gözlü ödüken, şirin dilli ödüken. Assa assa tekeli yürek, gelmez mümkün ödüken. Karı gözlü ödüken, şirin dilli ödüken. Assa assa tekeli yürek, gelmez mümkün ödüken. Assa assa tekeli yürek, gel yanıma gel diken. Gelmez mümkün ödüken, gel aydarsın ödüken. Şamraz gepleşigimizi sekotdaşyk arkaly dowam edýäs. Ine suratkeşi hyýal wentlik alyp barja, çeper zywanylyk, çeper söz möhüm bolup durýar. Ine siziň pikiriňizçe, aýdymça, nähili käfiýetler möhüm? Hyýalyna. Men pikirimçe birinji ölen aýdymça ýiti duýgulyk gerek. Sahnada aýdym ýerine ýetirende içine girip duýup aýtmaly. Elbette şu aydymy ýerine ýetiren aýdymy, ýerine ýetiren eserini ol aýdym bolsun, goşky bolsun, ony öz içine duýgu berip, ýüregiň berip aýtmak olaýam
Hasan başgaça täsirli bolýar, dogry bilýän Şamrat. Men kimçe soraýarlar. Indi size ilham berýän zat näme? Ene bizim gahrman arkadamyzyň saýasyny gullap gulatçan diýarymyzda bizim her bir günümizin toy bayramy beselmegi bize esasy ilham çeşme bolup durýar. Berekellah Şamrat. Ine ilham senin wagt gelip bilýär dörüjülük işgärine. Ne mysal üçin siz ýolda barýan pursadyňyz size ilham geldi. Şonu iş ýüzüne geçirýän şeňiz näki ýagdaýda özüňize belli wagt galýaňyz? Öyle doğru öyle geçtin yankıyalıp kekilek ýagdaýda ilham gelip bilýär-de yankıya ýolda var ya kan ya giyeceğin ýary bolup ýatyr kan bolup bilýär. Köplenç öz el telefonumy belli alyp goýan ya aýdymy hinleýän ya birdaşlar ýazyp goýan şol aýdymy ya kämahal hökman ilham dälle bir gowraýan köne kalipalamyň ýerini ýetirkiden aýdymlarla duş gelip bilýär-de ýolda. Şonu şol aýdymy derewç el telefonumy men özüme belli galyp ýatlap goýan. Berekellah Şamrat, elbetde şol el telefonuny ýazgar kalyp şol gelen pikiriňizdäki aýdymlary keňi ýadga edýän bolsaňyz, şolam sany ulgam arkaly sany ulgamyň giň mümkinçilikleri bolýar. Elbetde. Indi şu döwürdeş kärdeşiňizden haýsy aýdymçylary köp dinleýäňiz? Ne Türkmenistan halk artisti Cemal Saparova, Türkmenistan atlyň artisti Gonçaz Mamedow, ne döwürdeş aýdymçylarymyzdan Döwlet Nurmuhammedow. Elbetde ähli kärdeşlerimizin aýdymlaryny ul höwesle dinleýär. Berekellah. Gepleşimizde bolsa şu ýerine bir aýdym bilen dowam edýär Şamrat. Ul höwesle. Ona mehman illeşler, edi tomaşaçylar gepleşimizde Şamrat Hojagulyň ýerine ýetirmegine owadan aýdym saýdar bilen dowam edýäs. Güzel keşfime hayran Kellim yürek törüme Arşan nuru singenler Lelem gül didarına Tay gelir sen divaca Güzellerin barına Tarifime siz yetmez Tariflasam divaca Men yüreğimi yenedim Sen mehrimden eredim Ol nişikti yeneken Beni güzeldirdim Men yüreğimi yenedim Sen mehrimden eredim Ol nişikti yeneken Beni güzeldirdim Sadalık payhas ile içilip ter yaradan Sensiz durmuşumda Bolmaman divacan Aşık diyer sen baharım Mertebem namusarım Baktım birlim payım Sen kıyırık divacan Men yüreğimi yenedim Sen mehrimden eredim Ol nişikti yeneken Beni güzeldirdim Men yüreğimi yenedim Sen mehrimden eredim Ol nişikti yeneken Beni güzeldirdim
Şamrat ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Getmişimiz bolsa mehman iýleşler, edil watandaşlar söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Elbetde sizler gel gowşan hatlardaky sowallary häzir Şamrat'a ýetirýäs. Şamrat getmişimizde mehman iýleşimizden ýagny sizin muştoklaňyzdan şeýlerek bir sowallary gelip gowuşdy. Türkmen sungatyna näkili adamlar halipalyga ýeten adamlar hasaplanypdyr. Elbette son aleminde her bir adam halife hasaplanmayan. Halife deyip alımda, edebiyatta, sunutta, umuman belli uğurda özleştirip onu yukarı belirttikleri yeten adama aittirler. Zehini görkezmek için maksat tutunmalı, zahmet çekmeli. Mesela maydalı arzu ediyen atın edinin yani onu çap ölmesen, seyse ölmesen onun hayrı yok. Onun için zehinin gerek. Berekellah Şamrat. Ine bir insanyň adam kärçiligini belentde goýanmy ýa-da sunugatyny. İnsanlar bedap duran her bir insanın hükman bolmaly duygu adam kärçilikdir. Sungat bolsa adamlar seyrek duş gelen zehinler. Çoň üçin men adam kärçiligi insan sunugatyndan has ýokarda goýan. Dogry bilýän Şamrat, elbetde her bir insanyň hükmany bolmaly zat bu ilki bilen adam kärçilik. Sowallamyda diýsen ýerlikli jogap berýäňiz, ne dörözlüğün baş şerti diýip näme pikir edýäňiz? Men pikirimçe dörözlüğün baş şerti bire meňlemedir. Şonta hiç şeýle dörözlük bolup bilmem ki edýän. Berekellah Şamrat, sowallara ýerlikli jogap berýäňiz, ne getmişimiň şu ýerine bir aýdym bilen dowam edäýeli. Ol howaslar. Mehman iýleşler, edil tomaşaçylar, etmişimizi biziň zekine aýdym şeýmet Şamrat Hojagulywyň ýerine ýetirmeňine owadan aýdym saatlar bilen dowam edýäs. Bizden daşlaşmaň, ulgamdy owaza biz bilen galan. Ýaly goýdy meni siratyň, oturdum o kapýadan hatym, gijeler, gözümde mudam soratyň. Ýaly goýdy meni siratyň, oturdum o kapýadan hatym, gijeler, oturdum o kapýadan hatym, gijeler. Sana hat ýazdym, aýralypdymdan gezipdim, dodok balyn edipdim, gijeler, menim sana hat ýazdym, aýralypdymdan gezipdim, dodok balyn edipdim, gijeler, dodok balyn edipdim, gijeler. Yatyança, gözümde yatyança, dan yıllıdı yatyança, gijeler, oturun yatyança, gözümde yatyança, dan yıllıdı yatyança, gijeler, dan yıllıdı yatyança, gijeler. Gijeler.
Berekerler Şamrat, yerini yetirip beren ajaýyp aýdymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Tahman iýleşler, edi tomaşaçylar, gepleşigimizde elbetde söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Şamrat, ine adam islenik bir pasyl gowurýar. Misal üçin, men özüme güýz pasyl gowurýan sebäbi ýagyşly, arasy, hoştap howany gowurýan. Indi siz haýsy pasyl gowurýaňyz? Bu sorada men fikrimçe men öz fikrim şeýer pasyň öz gowly ýerler barda, onuň haýsam bolsa bir ýerini alyp saýlap bolanok. Şoň üçin men hemme pasyllary gowurýan. Berekerler Şamrat, ine mehman iýleşmeden tomaşaçylarymyzdan sowalyn gel goşmak dowam edýär. Bu sowalym gepleşmede gatnaşan geçen gedeki mehmanlarymyza da berilip, söýgä bolan garaşyňyz näkili? Söýgü bu bizim durmuşymyzyň özüni, ýaşaýşymyzyň biri. Ol bizim ömrümizin hemme dünýämiziň manysy. Söýgü ähli wagtda durum. Meselem kärge bolan söýgü, işiňe bolan söýgü, öz maşgalaňa, ene wataňa bolan söýgü, öz çağajyklaryňa bolan söýgü, tuňgata bolan söýgü, watana bolan söýgü, bular ählisine men söýgü düşünýär. Berekerler Şamrat, elbette her bir zat söýgüden başlanýar. Ne söýgü arasynda da bir söz açyldy, ne gepleşigiň şu ýerine söýgü fesirleri şeýle de söýgü aýdym bilen dowam edäýsek. Ol howes bilen Saňa duşup gussalarym ýat boldy. Agardy ulan buzugyndan jyýkladym. Düýpsidi hyýallary kenara oklap, bagyt tolkunyň arasyndan jyýkladym. Saňa duşup uzap gitdi ýodalar. Aýt sen durnam, haýsy köllügi zennim. Bir mahal aşygyň söýgüsi hakda goşy okap berýän sada oglan. İrtihal malayım bakar şimali pencereden oreyn qaraday goya duşuşmana çağıryan yali pencerenin tuturlarını aradı goya duşuşmana çağıryan yali pencerenin tuturlarını aradı ak pencereden kara taşını sıypadı yüzünü sıypadı şimal senin saçların oynayar sen bolsa duyamak lele senin saçların şimal oynayar sen bolsa duyamak lele. Belki şu onka gideyinsin hadir belki de şimala doranır qara eger şeýle bolsa qaragol şimal hizet yanar senin saçların dara eger şeýle bolsa qaragol şimal hizet yanar senin saçların dara ah benim şimala minnetim gilya irtekar oynardım saçların çöle yönez ve gıyla saçını dele gezerdim bar senin saçların sarulan yönez ve gıyla saçını dele gezerdim bar senin saçların sarulan.
bolsa duýamak, duýamak lelem. Senin saçların şimar, oýnaýarka. Sen bolsa duýamak, duýamak lelem. Ýöne özwegilam, saçyny dele. Giderdim bar senin, saçların sarıla. Giderdim bar senin, saçların sarıla. Saçların sarıla. Yürek sana bağladı, seni kuysa bağladı. Kara gözüm yaşkarım, aşk adına çağladı. Sen sallın aşkına, sevim gücedi. Men çallım keşine, gitaram secdi. Yarısı, ilmidam sadısı, ilmidam yarısı, ilmidam sevmedi, ilmidam. Şeyle şertiyimde oysa, yaşa deysen solsun. Dözgelerin şol şertini bolmadı ma sende. Şeyle şertimde oydum, yaşa deysen solsun. Dözgelerin şol şertini bolmadı ma sende. Ay cemalım, bulli canı kim sen yaleyne. Doğullu dünya kim sen sallın aşkına. Sevim gücedi, men çallım keşine, gitaram secdi. Aya baktım ailece yarısı, ilmidam sadısı, ilmidam yarısı. İlmidam sevmedi, ilmidam. Şeker yali seven şu paçana gider. Dodoklarım versen verdim, adın tutar dinler. Şeker yali seven şu paçana gider. Dodoklarım versen verdim, adın tutar dinler. Ay cemalım, bolli canı kim sen yaleynedi. Doğullu dünya kim sen sallın aşkına. Sevim gücedi, men çallım keşine, gitaram secdi. Aya baktım ailece yarısı, ilmidam sadısı, ilmidam yarısı, ilmidam sevmedi, ilmidam. Yarısı, ilmidam sadısı, ilmidam yarısı, ilmidam sevmedi, ilmidam. Şamrat, yerine yetirip beren söýüp aýdymyz üçin köp sag bolsun aýdýas.
Indi gelejekdäki öňüňizde nähili maksatlar goýaňyz? Täze halk köňünden aýdymlary işläp dost edip bolsa, ýakyn wagtda Türkmen Owat teleýaýlymyna gaýgy edip diýen aýdymy tomuş etdiler. Berekallah Şamrat. Ine sizin muştokluğuňyzda maşgala durmuşuňyz gyzyklydyr. Siz hodymyň şu ýerine maşgalaňyz barada bir kelam agdur geçäseňiz. Maşgala barada aýtsam, ejem, kakam, gelinim hem de iki tane perdenim var. Gıyım Gülnacan 6 yaşında, hem Atacan 5 yaşında. Şamrat, maşgalaňyzda agdyrlyk, awadançylyk, bagtyarlygy tüýsüregimizden ardy bodýas. Ine bize berilen wagtam ahyrlap barýar. Gepleşigime de gatnaşyp beren gyzykly görünýüňiz üçin mehman tomoşaçylarymyzdan gelip goşan hatlara jogap bereliňiz üçin ýerine ýetirip beren owadan ajaýyp aýdym sadaryňyz üçin öz dürüjlük toparmynyň adyndan size köp sag bolsun aýdýas. Mundan beýlekde Mahmal owalyňyz ýurdumyzyň toý bayramlaryna belenten ýaňnasyny elmedama size dürüjlük üstünlükleri, şowluklary tüýsüregimizden ardy bodýas. Tawal hoş geldi. Şu gepleşige çağıran üçin size de köp sag bolsun aýdýan. Biz ýaşlara göretmeden giýip bolatjan mehman gahma arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Gahma arkadamyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tüm işlerine elmedama rowaşlyklary ösemi ardy edýän. Mehman ýerleşler, edip watandaşlar. Ine şunun bilen Türkmen Owat teleýaýlymyna sanly ulgy markal taýýarlanýan video, aratnaşar kal taýýarlanýan ulgamda owadaty gepleşigimizden bu edek sanly geçir gutarýas. Biz sizin ker beriňizde berk can saglygyny, maşgala wadançylygyny, ýurda wagtyny ardy bodýas. Bize şeýle eşitli zamanan peşkeş beren, gahrman arkadamydan janyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň kemişe rawaz almagyny tüýsüregimizden ardy bodýas. Ýene-de ýaýlymda görüşýänçek, hoş, sag bolun. Kamilligi nusbeden diýar arkada howunlar türkmenim bilen türkmeniniň ösüşleri badalýar gahrman